Bismillahirrahmanirrahim. Mehbubumuz, Halıkımız, Malikimiz, hakiki dostumuz bolon, iyemiz bolon Allah Tebareke ve Teala'nın yağşı adlarının gurrunu Müslüman doğulları. 45-ci adi El-Mucib Celle Celaluhu. El-Mucib dediği dua etsen duanı kabul et ye, icabet et ye. Kur'an'da da geliyor inne rabbi qaribun mucib. Men iyem yakıncakta dualarda kabul etyenler. Feleni'mel mucibun. Ey dualar kabul etyenler ne kadar gavsu bizdiye Huday Teala. Ey Müslüman doğulları. Her dua et, hiç bir dua red bulmuyor Müslüman doğulları. Mucib bolun Huday Tebarek ve Teala tamamı dualarını kabul etiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytiyor. Haysi bir adam bir duayı etse, şu duanın içinde günah bolmasa, yani bir günahlık sebepli dua etmese, bir günah zadı men edeyin Hudaya bana tevfik verdi mesela ne'udhu billah. Ya sile-i rahmi kesmek dilemese, şondan başka ne mezadı dilese, Huday Tebarek ve Teala şonu 3 zadın birini berer diye. İcabet no boluyor Müslüman doğun. Ya Huday Teala dünyada duasını kabul eder, dileğini berer. Ya da ahiretine zahire eder. Kıyamet gün molunlu adam bu kadar sogaplı önünden gelir diye. Ey bilon yereden geldi ey bar Hudaya. Onu bu kadar dua ettin. O taada kabul etmedim. İnne sogabını beriptun. Şonna adam umid edir. Ey kaşke hiçbir duam dünyada kabul bolmadık bolsa da diyer. Ya da bir afet bela göğünden inecek eden duan dünyada kabul bolmasa, ahirete zahire bolmasa, şu afet belan evünde göğünde şonu sana nazil etmeyeni şu bilen ta kıyameti çelli şu afet bela bilen cin edip dava edip şon evünde durur diye aytiyor Peygamberimiz. Gördün? Ya dünyada duan Huday Teala kabul eder. Yoksa da bir afet belan evünde bir perde olur. O bolmasa da kıyamette bu kadar ha sogaplar evünden görünür. Bir rivayette de diye nece dua etsen eğer dünyada kabul bolmasa, ahirete zahire bolmasa, eden günahlarına kefaret bolur. Şu eden duan miqdarınca. Şondan çiri Hazreti Ömer radıyallahu anh ne diyenmiştik? Duam kabul bolur mu ki, bolmur mu ki deyip bunu gayretmeyen diyenmiştik. Şu dua edip bilir mi ki, edip bilmer mi ki deyip şunu gayretmeyen diyenmiştik. Eğer dua etmek diyen zadı men yüreğime koyulsa, on kabul bolacağına hiç kaygım yok diyenmiştik da. Biz Müslüman doğun. Sen dilemeli Hudaya şu dua etmek tevfikini bana ver. Kalbime ilham et, kalbime koy, dilime cari et ey bar Hudaya. Dua etsen duan kabulla. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye. Men futiha minkum babud dua, futihat lehu ebvabur rahme. Dua kaftı bir adama açılsa, rahmet kaftı da açılır. Dua etmek diyen nimet Huday Teala sana berse, maalesef ekser adamlar sehlengariyet yaşı dua barada, Huday Teala rahmet kapılarını açar diye. El-Mucib dualar kabul etiyen Huday Teala duanı bir has zamana, falan zamanına bir belli zamanına dua edin deyip haslamanlar. Ey gece yarına saat 2'den ta 3'e söyleyeyim dua etmeli. Ondan başka vakit dua etmeli diyen orta ne ecre olurdu. Şimdi halkı mudirleyalak saat 3'te varsan işin kapsını açmaya Müslüman doğun. Emme Huday Teala her asın dua etsen da deyiptir. Gece yar olsun, gündüz olsun, uykudan turongda olsun, ertiği bilen olsun, öğlen olsun. Her asın dua et. Men kafim açık diye de Müslüman doğun. Emme bir has vaktla da var dua kerrek kabul bolayan vaktları. Azan bilen tekbirin arasında ya gecen ahirki bölügi dangdene unça, cimmogunun vaktları, Arafa gün, Kadir gece, Ramazan ay, ağdasar vaktlarda, bularda kerrek kabul bolmokluğu ihtimal iken. Mucib Huday Teala bir mekana da haslamanlar. Mescide gelip dua edin. Başka yana dua etmedin etmen diyen morta ne ecre olurdu. Öyünde dua et, düzde dua et, maşinin içinde dua et, işin maşında dua et, mescitte dua et. Nerede dua etsen edivermeli. Ama bir has yerlerde dua etmek o tadı faziletken, Kabe-i Şerifen yanına, mescidin içinde multezem diye, ol Kabe'nin perdesinden yapışıp, secde haletinde, Kur'an hatmedenden sonra, mucib bolun Huday Teala, duanı taksim de etmenler. Bu falan tayfa dua etsin, ertisiz dua etmeli. Sizin novanız erti deymenler. Dünyanın yüzündeki 7 milyar adam, hemmesi bir zamanla Huday Teala dua etse, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diye? Huday Teala hadis kudsisinde aytiye diye, ey bendelem, evvelin ve ahirinlığınız, insanlığınız, cıllığınız, hemmesi bir yanada üşüpde. Her gaysi menden özüne bir zat dilese,
Men ne şoň dilegini bersem, men mulkumdan hiç tat kemelmer, meger bir ignani derya batyryp çıkaranda ne kadar su alýa şondan bir damja da almaya, şonu alıp dipdir. Ay oň dogany eşitip ondan gafil bolmaya Hudaý Taala. Falan zatlar dilemeli, falan zatlar dilemeli dedimenler. Näme dilegin bolsa, näme muşkulun bolsa, ýürüň näme zat isleýän bolsa, dünýäwi zat bolsun, ohrawy zat bolsun, dile vermeli musulman dogan. Ya falan dil bilen dogadyň diýmenler, arap dil bilen, öz türkmen diliň bilen, öz sada türkmen diliň bilen Hudaýy ýalwaryp dogady bermeli. Bir adam geldi diye Peygamberimiň ýanyna, ya Rasulallah, sene bir awudan doga etýän, Hazreti Muaz diýen şagirdinde bir awudan doga etýär. Mene başaramak şom dile doga edip diýdi. Peygamberimiz sen näme dileýän diýdi. Onu Hudaýa men beheşte dahil et, Hudaýa men cehenneme salma. Bir sadece doga da diýdi. Hudaýa men beheşte sal, Hudaýa cehennemden daş et diýen başga doga başaramak ya Rasulallah diýdi. Peygamberimiz näme diýdi? Ey adam diýdi, ey Hudaý Taalaň bendesi diýdi. Men bilen Muaz diýdi, şuňda wöreň näýlen ýasa diýdi. Biziň de dileýän zatymyz şuda diýdi. Biz de musulman dogan, biz de beheşti dilep, cehennemden Hudaýa sana pena getirýäs, şey diýip aýtýäs. El-Mujib adyny näçe zindigiýe getirmeli? Hudaý Taala Qur'anyna teşvik etýär. Ud'uni astajib lakum. Duga edin kabul edeyin diye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diye? Duga edin yalvarýan adamlar Hudaý Taala gawwarýar diye. Leyse şey'un ekramu alallahi min ad-du'a. Hudaý Taalaň ýanyna dugadan aňyrda fiýligli zat ýok diýipdir Peygamberimiz. Men la yes'alillaha yaghdab aleyh. Hudaý Taaladan dilemesen gahar gelýär. Bir adamdan bir zat dilesen deslap koýadak berer, ikilenjigede ordan, üçlenjigede kawar gowy berer. Gahar geler. Emma Hudaý Taala dilemesen gahar gelýär. Dugadan aciz bolmaň, dugadan adam helak bolmor diýipdir Peygamberimiz. Biz duga edeli. Hemişe yatjak wagtymyzda, uykudan turamyzda, namazdan soňra, nahardan soňra, işiň maşynda çon duga olakan zat. Ed-du'a huwa'l ibada. Duga diýäniň özi ibadat diýipdir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Eger de iflesek Hudaý Taala biziň dugalarymyzy kabul etsin, Hudaý Taalaň çaqlygyna lebbeyk diýeli. Ya eyyuhellezine amenu istajibu lillahi ve lirrasuli iza da'akum lima yuhkikum. Hudaýa Peygamber size zindigi berýän, hayaty ebedi berýän, hemişegi diýerlik berýän zada çağırypdy. Şonu kabul edin diýär Hudaý Taala. Yani Hudaý Taalaň buýruklaryny bitirip menhiyatyndan gaçdan Hudaý Taala duany kabul etýär. Eger el-Mujib ady bilen ýaşajak bolsak musulman doganlar, bir musulman doganyň öýüne däwet etse, Hudaýy duga edinde dugan kabul edipdi. Sen ne däwetini kabul et. Eger menhiyat bolmasa onno, eger munkarat bolmasa onno, eger günah bolmasa onno, hatta bir azıcık kişilik sadakada bolsa, eger oduruň bolmasa, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar, aýşi sygyryň goýunyň aýagyny bişirilip de çağırylsam kabul ederinmen diýipdir Peygamberimiz. Haýsy adam Hudaý Taalaň el-Mujib diýen adyny kana istediýe awliýala hawasyndan ya mujib diýse Hudaý Taala dogalaryny kabul eder diýen. Hudaý tebarek we taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimiziň günäsini geçsin. Hemmemizi bu dünýäde awray, ahirinde iman, ahiretde beheşte jawidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.